Туған күніңіз құтты болсын, өміріңіз ұзын болсын, ардайым ұлдардан урмат көрің, қыздардан қызмат көріп жүреріңіз. Бұл алысқы масқа шағында жүрген, сіздің қыздарыңыздың, балаларыңыздың атынан келдік.
bachchandan soluq, uzun ömür. Yetib balanın jakşılık günlerini görüp, şuňa çykan jaşdan dagı biröwde jaşap, kalagan maksadyňa jetişini kalaýbys. Sizlerge rahmat çoň kızlar. Mana köpüz oşa 7 balany terbiýeledi. Şulardyň yüzlerini görüp, hurmatyny görüp, jürebersin, jakşylyklaryny görüp. Sizlerge dagы çoň rahmat kelimini üçin. Bunday kılmaňyň yüzüni görsün. Rahmat. Şunçalık olisda olsayan maskara çağırında şu kızlarım şu meselelerde men için pazarka kılıp gelipdir. Şu kızlardan muammalar balon bol baktırlı bol kesersinden bilen Türkleşme. Rahmat. rahmat. Çok yaşayın, bana da Şu cezer bolgan günüge ömür uzun bolsun. Şul yaşardan öňe görüňiz. Ejemden şu jendermeýän bakmaly boldu. Öňe ösüp jüreýärmizler. Oylagan oy maksadyňyzlarga Hudaýym goşup tilegen oy maksatlaryňyzlardy Hudaýym özü koldosun. Ardan şu külkü şatlyktyn üstünde Dostorban üstünde oynap gülüp yaşap jüreýärmizler. Uzun ömür dileýimin. Şunday tuğan gündün yüzünü gördünüz. Ay молодец. Şunday baldağınızın, nevelerinizin toyunu görüp jüreğiniz.